Ýurdumyzda iň populýarnyý semeýny maşyn Siena. SE oglanlar 2019. Indi biz S diýäs-de. Öz zawodskoý diskalaram bar diýdi eýesi. Žostko bolansoň o diskalary aýyrypdyr. Ana. Maşynda yzky ýene şu çep krel degimi. Win kod çaşyna serediň. Reňk geçen oglanlar. Probeg 54 müň. Maşynyň içi daşy arassa hiç ýeri çykdaýjy ýok. Mele koža salon edilen. Sienada iň görýän zadym. Arassaja. Obmen kredit çykýa ýetmedigine garaşyp bolýandyr oglanlar. Hiç aşa bar maşynyňa. Şuny häzir men teklip karta-da goýjak oglanlar. Maşyn alyp satmak üçin täze priloženiýe. O taýda başga nomer goýjak. Imенно şo nomere jaň edene meň özüm has beter skidka etjekdim. Geçip görüň. Indi iň gyzykly ýeri bahasy 21 müň dollar. Ylalaşyk üstünde bolar aşakda nomerler kime gyzykly bolsa arkaýyn jaňlaşyň.